geldim. Öz-özümi taplap, tayinlap, bas vermez 30 yaş. Eýdimde galdy. Süýgü çağlar asmanyny ay agyllap, zemini ulaşlap, yüzüne galdy. Ellerime alıp uğurup barmağın, nikah toyda tılla yüdüp bermegin, gök gürtede ilk gezek görmegin, 21 yaşımın yadımda galdy. Yine kaçağından götürülen ırfım, sen üstün yetirdin, can kuyur dostum. Şiir yazıp, ilki sözledim vasfın, oğlun oyunum kıyızıp, nädinde galdy. Öň piwe baw diýip ýygan oglun men inni öýetsem diýen eglenmän. Öý gadryn bilip bolmaz öýlenmän. Kara gözler kara gözümde galdy. Bugün maňa aşyk gyýdyglan nuşdy. Biri saňa, biri maňa meňdeşdi. İlkinji posada ýadyma düşdi. Ol bilmän monjuň üzümde galdy. Senin uluýyza mahsus tarapyň. Meniň boýawlana mahsus tarapym. Ýani işip uran süýgü tanapyň. Bir türkmen oglunyna gyýdyna galdy. Goşut Şamyr, Türkmenistanyň halk ýazgysy. Boşwy Halipanyň Atalar adly kitabyndan alyndy. Goşyny 750 hellen fokady. Köp sag bolup